Assalamualaikum, hormatly Türkmenistan vatandaşları. Ben Alisher Sakhatov. Hemmengizler meni как aktivist, blogger, общественный деятель tanıysızlar. Şu neçe nime eden bolsam şu 4 yılın içinde men öz halkıma hakkımız barlığını aydattım. Bizlerin özgürce bir bakışımız var. Onu beyan etmeye emmesine çağırış edettim. Nime eden bolsamam halkın behbedine edettim. Men şu gün burun buruna Türkmenistan'a gitmek bilen. Sizler bilesizler, Türkmenistan'a men ikitek blogger, aktivist baragaysa eziyet edip, izdivat edip öldürediler kısacası. Şunun için hormatly vatandaşlar, sizler menin arkadağım, sizlere şohrat. Şu gün sizler kömeğedi bilesizler. Şu gün bizlerin advokatımız deportu durdurma kararını itiraz etti. İnşallah gidimizde niyet edotupmuz. Allah razı olsun advokatımızdan elinden hissadı kaygımın ede oturan bizlerin için, aktivistler için, men Abdullah için. Hormatlı vatandaşlar, sizlerden inkette hayışımız hormatlı vatandaşlar. Pul kömeğini etsengizler bizlere, aktivistlere şu bir giden masraflarımız var. Nasip olsa çıksak bizler yine öz işimize devam edemiz. Sizler bilen insan haklarını, insan hak hukukunu gepleşmeye. Sizler arkadağımız, sizlere şohrat, hemmenize minnettar. Kime de oturan bulsa, kime çek bulsa hem. Rahmet hemmenize. Salam hormatly vatandaşlar, men Abdullah Urutov. 3-4 yıldan beri hökümetten gelýän haýwattır basışlara dayanıp, maşgalama men derarly hökümetin görýän kynçylyklaryna da üns bermän halkymyza hyzmat edip gelýän. Köp adamlara arzyny çözmek üçin kanuny ýollary görkezdim. Köpleriň sesini ýanglandyrdym. Ýokarda oturanlara istirmek üçin faraxor hökümet işgärlerini tanqid etdim. Adalatly hökümet kurmak, ýurdu düzeltmek barada pikirlerimi paylaştım. Yurtda bolýan zatlar hakda hakyky maglumatlary paylaştım. TikTok, YouTube kanallarynda görüp bilersiňiz. Men bundan beýlegem şu işleri öz ähwitlerime seretmän, özüm kulluca işe girip aýgaladasyz durmuşy ýaşamagyň ýerine şu işleri etmäne dowam etsek ýöne şu gün sizden bir zerur haýys maňa şu deport Ankara Akyurt deport nägerden çıkmana kömek edin. Men janma Ullokan Gowpawanya sizin hemmeňizden bilýänsiňiz Türkmenistana barsak biz ýaly adamlary gürleýän hem wagt edýän başgalary kömek edýän adamlara näme bolýanyny öz bilen bilýänsiňiz. Teläp edýändiklerini şonuň üçin şu gün maňa sizden kömek gerek. Maňa eliňizden gelen maddi kömegi edip bilersiňiz. Diýjekleriniz bardyr içiňizde senne bir saňana etdikmi diýjekleriniz bardyr içiňizde ýöne egerde biz agda bir bolup şu rejimi ýykmasak, şu adalatsızlıklara karşı durmasak bu rejim dowam eder. Bizim kanımız içmene dowam eder. Bizim şonuň üçin her bir adamy jogapkärçilige çekmemiz gerek. Egerde biz bir-biriň arkasynda durup bir-birine kömek etmesek biz çağalarymyzda enata bolup bilmez, garyndaş bolup bilmez. Umuman ýurtdaşynda kösenmäne dowam eder. Şonuň üçin vatandaşlar sizden şu gün maňa zerur kömek gerek. Haýyş edýän kömek edin. Näme kömek etjek bolsaňyz bizim hataplarymyza uğratyp bilersiňiz. Şu videonyň aşagynda hataplar bolar. Sag bolun.